Türkmenistanda gysagly prezidentlik saýlawlaryna resmi taýýarlyk görülýän wagtynda daşary ýurtlardaky türkmenler saýlawlara gatnaşmak islegini yglan edýärler. Özlerini dalaşhar hökmünde hödürlänler Türkmenistanda prezidentlik wezipesiniň atadan ogla geçmegine gönüden göne ýol açýan häzirki saýlaw kampaniýasyndan nägileligini bildirýärler we agyr syýasy ykdysady krizisdäki ýurdun geljekki 7 ýyl üçin täze ýol başçysyny saýlamaga alternatiwa ýol berilmegini talap edýärler. Türkmenistanda 10 martda geçiriljek möhletden irki saýlawlara şu gün hüwneçenli 2 sany dalaşhar resmi hasaba alındy. Prezidentlik saýlawlaryny gysga wagtyň içinde geçirmek kararyny yglan eden Merkez Saýlaw Komissiýasynyň resmi hasabyna ýurdun baş wezipesine kandidat hökmünde ilki häzirki prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow alındy. Soňra ikinji dalaşhar hökmünde Türkmenistanyň Agrar Partiýasyndan Mara vilayatynyň häkiminiň orunbasary Agajan Bekmuradowyň resmi hasaba alınanlygy yglan edildi. Türkmenistanyň resmiýetleriniň saýlawlaryň kanuna laýyklykda demokratik görnüşinde we alternativ esasynda geçiriljekdigini aýdýarka ýurdun daşynda ýaşaýan türkmen raýatlary Türkmenistanyň baş tutany wezipesine dalaş etmäge taýýarlyk bildirdiler. Türkmenistanyň demokratik saýlawy DWT opozisiýa topary ýurdun daşynda prezidentligi dalaşhar hödürläp onlaýn ses berişlik esasynda alternativ saýlawlaryny geçirmegi planlaşdyrýanlygyny 14 fevralda Azatlyk radiosyna habar berdi we ýani bu topar öz YouTube kanalında lideri Murat Gurbanowy dalaşhar hödürledi. Murat Gurbanow Türkmenistanyň Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň öňe sürýän düzgünlerini gysga wagtda berja etmeginiň mümkin däldigine öňe çeker we ýurdun daşynda internet üstü bilen alternativ saýlawlary geçirmek planyny ma'lum etdi. Türkmenistanyň häzirki ýagdaýy, Türkmenistanyň konstitusiýasy, Türkmenistanyň içki ýagdaýy hiç biri daşynyň elinde dalaşyara mümkinçilik dürüdür. Sebebi bir ayın içinde 10 insanı bul toplap Türkmenistan'ın içinde saýlaw komissiýasyna tapşyrmak on mümkin değil. Sebebi dalaşgarlaryň spisygyny girmek wagt var. Şonuň üçin biz alternativ saýlawlary geçirjek we şo ýerde sizin seslerinizi biz görjek bolýar. Çekiýada ýaşaýan öňkü türkmen resmiýeti we öňkü syýasy dostlugy Geldi Karizow prezident Berdimuhammedowyň oglunyň prezidentligi kandidat hödürlenenden soň özüniň hem saýlawlara dalaşhar hökmünde gatnaşmak islenligini ma'lum etdi. Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň we onuň maşgal agzalarynyň adyna ýiti tanqidleri bilen tanalýan Karizow YouTube kanalynda eden çykyşynda energiýa baý ýurdun awtoritar lideriniň ýurdy öz nesillerine farawonyň müşterileri ýaly dinastiýa görnüşinde dolandyrmaga bermegine garşy çykýanlygyny aýtdy. Şoň üçin millet agyny biriktirmelidir. Hemmesi bile bolup şu diktaturan garşyna, şu zalymiň başyna agzybirlik bilen göreşmeli. Türkmenistanyň atçylyk pudagyna 2002-nji ýyla çenli ýolbaşçylyk eden 71 ýaşly Geldi Karizow uzak möhletli türme tutsaglygyny başdan geçirip 2015-nji ýylda Türkmenistany terk etdi. Türkmenistanyň prezidenti wezipesine dalaş etmek planyny yglan edenleriň ýene biri türkmen aktivisti Nurmuhammed Annaýew dalaşharlaryň resmi sanawyna goşulmak ugrunda hereket edýär. Annaýew Türkmenistanyň Merkezi Saýlaw Komissiýasyna we Türkmenistanyň Germaniýadaky elçihanasyna arza ugradanlygyny we bu arzalardyň gowşanlygy barada jogaby alanlygyny Azatlyk radiosyna gurrun berdi. 2020-nji ýylyň 12-nji martynda boljak prezidentlik dalaşgarlygyna öz kandidaturammy yglan etdim, berdim, tapşyrdym arzamy. Onuň esasy maksady şu wagtky bolýan prezident saýlawlarynyň kanuny laýyklykda däli, has gysga möhletde geçirilip Türkmenistanyň prezidentiniň öz ogluny goýmak maksatly edýän işini birazajyk nälelik bildirmek esasy şu tarapdan boldy meniki. Çünkü adaletli saýlaw geçirenligine demokratik esaslara hormat goýup edilenligine has köpräk möhlet berilmeli. Olam berilmänligi üçin inniki şu oglu geçäänligine halkda da jemgyýetde de gelecek 7 ýylda, çünkü konstitusiýaň esasynda 7 ýyllyk möhlet saýlanýar. Gelecek 7 ýylda bir üç göçmeleriň boljagyny umid edýän adamlaryň sany gaty az, juda az. Dip Nurmuhammed Annaýew Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy.
Türkiýedäki oguzlaryň bilim we medeniýet boýunça hyzmatdaşlyk jemgyýeti guramasyna ýol başçylyk edýän we Türkmenistandaky problemalar barada açyk çykyş edýän Nur Muhammed Anaýew grajdan aktivligi sebäpli dürli batyrşlara şol sanda tossaglyga urulup ýenjilmelere sebäp edildi. Nur Muhammed Anaýew Türkmenistanyň prezidentlik saýlawlaryna dalaşýar hökmünde resmi hata bolan we köpçülik tarapyndan köp tanalmayan Agajan Bekmuradowyň öz owudaşydygyny aýdýar. Türkmenistanyň Merkezi Saýlaw Komissiýasy gysgaly prezidentlik saýlawlaryny geçirmek kararyny 10 fevralda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň bir gün öň halk maslahatynyň mejlisinde ýokary hökümet wezipesinden çekilmek islegini mälim etmeginiň ýygyny eglan etdi. Tutuş saýlaw kampaniýasyna berilen wagt bir aýa ýetmeýär. Merkezi Saýlaw Komissiýasy 17 fevralda Türkmenistanyň Saýlaw kodeksiniň 46-njy maddasyna laýyklykda 2022-nji ýylyň 10 martynda Türkmenistanda geçiriljek prezident saýlawlaryna dalaşýar hödürleýän 6 sany inisiativ topary hasaby alýanlygyny eglan etdi. Olar gol ýygnamagy başladylar diýilip resmi maglumatda aýdylýar. Türkmenistanyň Balkan we Liwap vilayetleriniň edara kärhanalarynda döwlet başlygyny Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezidentlige dalaş edýän ogly Serdar Berdimuhammedowyň propagandasy edilip başlandy. Bu barada Adatlyk radiosynyň Balkanna habarçysy we Liwapdaky çeşmeleri habar berýärler. Balkanna habarçymyň maglumatyna görä şu günler Türkmenbaşy we Balkanabad şäherlerindäki şeýlede Serdar etrafyndaky hassahanalarda, mekteplerde we banklarda ýygnaklar geçirilýär. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Saglyk, Bilim we Bank işgärleriniň ençemesiniň sözlerine görä bu ýygnaklarda edara ýolbaşçylary 10 martda geçiriljek irki saýlawlarda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowy goldamoň hökmandygyny aýdýarlar. Olar berkarar we bagtyar zamany üçin arkadagy minnetdar bolmalydyr diýip beýik arkadagyň ogly hem akylly we halkyň aladasyny edýän ýolbaşçy bolýar diýerler diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Balkanly büdjet işgäri 16 fevralda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk bilen anonim şertde söhbetdeş bolan Liwaply enatalaryň we büdjet işgärleriniň bir näçesi hem şu ýyly çykyşlaryň diňe edara kärhanalarda däl, eýse mekteplerde hem edilýändigini aýtdy. Mekteplerde Serdar Berdimuhammedow tariplenýän bolsa, edara kärhanalarda onu goldamağa çağırş edilýär. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylarynyň öz işgärleri bilen geçirýän ýygnaklarynda goldawlarymyzyň ählisi Serdar Berdimuhammedowy gönükdirilmeli diýip açaçan aýdylýar. Bu ýygnaklar 14 fevralda geçirilip başlandy diýip Liwaply büdjet işgäri gurrun berdi. Liwapyň mekteplerinde Serdar Berdimuhammedowy tariplemege gönükdirilen çykyşlar barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri hem habar berdi. Neşir 16 fevralda çap eden habarynda mektep molimlarynyň okuwçylary Serdar Berdimuhammedowyň üstünlükleri barada gurrun bermäge borçly edilendigini aýtdy. Maglumata görä 13 fevralda mektep müdirleri we olaryň orunbasarlary, molimler we texniki işgärler bilen ýygnak geçirip 14 fevralda birinji sapagyň nähili geçmeligi barada tawşyryk berdiler. İlkinji 15 minutda molimler çağılara arkadagyň gowy işleri we gadananlary barada gurrun bermeli boldular we çağalaryň oňa minnetdar bolmalydygyny aýtdylar. Soňra bolsa Serdaryň şahsiýeti baradaky gurruna geçmeli. Okuwçylar ýurdun prezidentligine dalaşgaryň durmuş ýoly we üstünlükleri, häsiýet aýratynlyklary hakda dinlemeli boldular. Başga kandidatlar agzalmady diýip neşir şeýle sapaklaryň Sewitdäki ähli mekteplerde şol sanda Halaç etrawynyň Çoğpetde owasyndaky 27-nji mektepde, Kerki etrawynyň Gyzylbaýdak owasyndaky 25-nji mektepde we Türkmenabad şäherindäki 6-njy mektepde geçirilendigini bellidi. Adatlyň baýdylanlar barada Balkan we Liwap vilayet häkimliklerinden şeýlede olaryň saglygy goraýyş we bilim bölümlerinden goşmaçy maglumat ýa kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow halk maslahatynyň 11 fevralda geçirilen Nowatdan daşary mejlisinde işden çekilmek niýetini mälim eden soň 13 fevralda Türkmenistanda saýlawlary we salah salşyklary geçirmek baradaky merkezi topar ýurtda saýlaw kampaniýalaryna badalga berdi. Serdar Berdimuhammedow 14
fevralda Türkmenistanyň Demokratik Partiyasy tarapyndan prezidentlige dalaşýar hökmünde hödürlendi. Onuň dalaşýarlygy ýurtda saýlawlary we salat alşyklary geçirmek baradaky merkezi topor tarapyndan 15 fevralda bellige alındy. Soňky bir näçe ýylda Türkmenistanda häkimiýetiň prezidentden onuň ogluna geçiriljekdigi baradaky çaklamalar dingysyz öňe sürildi. 40 ýaşly Serdar Berdimuhammedow prezidentiň ýeketäk ogly bolup, ol geçen ýylyň fevralynda maliýe we ykdysadyýet puda boýunça vice-premier wezipesine bellenilmeden ozal soňky bir näçe ýylyň içinde ýyzyna ýokary wezipelere bellenildi. Häzirki wagtda onuň prezidentlige dalaşýar hökmünde hasaba alynan ýeketäk garşydaşy bolup, ol 15 fevralda Türkmenistanyň Agrar Partiyasy tarapyndan hödürlendi. Mary welaýatynyň häkiminiň ornwasary Agajan Bekmuradowyň prezidentlige dalaşýarlygy saýlawlary we salat alşyklary geçirmek baradaky merkezi topor tarapyndan 16 fevralda bellige alındy. Türkmen häkimetleri ýurduň dolandyrylşynda syýasy köpdürlügiň we köp partiýalylygyň hökm sürýändigini aýdýarlar. Olar bu öňe sürmesini ýurtda 2012-nji ýylda Senatçylar we Telekeçiler partiýasynyň we 2014-nji ýylda Agrar partiýasynyň hasaba alınmagy bilen delillendirýärler. Ýönetimçiler ýurtda esasy azatlyklaryň berk çäklendirilýändigini belläp, bu taýlanlaryň ýurtda syýasy pluralizmi döredip bilmändigini we ýurtda hasaba alynan hakyky oppozisiýa partiýasynyň ýokdugyny aýdýarlar. Soňky günlerde azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanylaryň ençemesi irki saýlawlary we onuň bilen bagly geçirilýän ähli çäreleri häkimetleriň saýlawlaryň açyklyk, demokratik we giň bästeşlik esasynda geçirilýändigini aýtmak üçin edýän göz boýawçylyklary diýip häsiýetlendirýär. Şeýle-de olar bu saýlawlary Serdaryň saýlawy diýip adlandyrýarlar. Adamlar saýlawlardan soň ýagdaýyň gowulaşmagyna umyt baglamaýarlar. Hatda ykdysady we güç ýagdaýynyň yaramazlaşmagyndan gorkýarlar. Olar doýmaýan uýalar we yegenler henüz hemme ýerde hökm sürýärler diýýärler diýip aşawatly bir ýaşaýjy anonim şertde beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistan demokratiýa boýunça halkara hatabatlarda izaky orunlary eýleýär we halkara synçylar ýurtda şu wagta çenli geçirilen saýlawlaryň hiç haýsyny erkin we adalatly hasaplamaýarlar. Türkmenistanda saýlaw möhüsimi dowam edýän mahaly ýurduň internet turgumynyň tiýizligi epesli haýyrlady. Ulanjylar VPN hyzmatlaryndan peýdalanmakda kynçylyk çekýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 17 fevralda Aşgabatdan habar berdi. Internetiň tiýizligi juda pese gaçdy. Hiç ýyly VPN çekeno, hatda tölewli VPN-i bolan adamlaryň baglanyp bilmeýär. Hatlar ören haýal gidýär. Bir hat iýermek üçin 10 minut töweregi garaşmaly bolýar diýip bir paýtot ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz internet tulgumyny emele gelen bökdençligiň tutuş Aşgabatda dowam edýändigini habar berdi. Azatlyga ma'lum bolşuna görä ýurduň Balkan hemde Lewap welaýatlaryna hem ulanjylar internet taragatmaşygy bilen bagly bir meňdeş ýagdaýlara sebäpkar bolýarlar. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan käbir paýtot ýaşaýjylar internet taragatmaşygynyň häkimetler tarapyndan bilkaslaýyn haýalladylýanyny aýdýarlar. Görnüşinden bu kynçylyk adamlar YouTube'a tomoşa etmez ýaly edilen çemeli. Videolara tomoşa etmek beýlede dursun. YouTube düýbünden açylmaýar diýip paýtot ýaşaýjysy habarçymyz bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistan internet taragatmaşygynyň tiýizliginiň epesli haýarlanmagy ýurtda irki prezident saýlaw möhüsimiň dowam edýän wagtyna gawat gelýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow döwleti dolandyrmakda ýaş ýol başçylary ýol bermegi makul hasaplap wezipeden çekilmek niýetini ma'lum eden soň 12 fevralda Türkmenistanyň parlamentiniň aşaky palatasy ýurtda irki prezident saýlawlaryny geçirmek barada karar kabul etdi. Munyň ýylyny 13 fevralda merkez saýlaw topar ýurtda saýlaw möhüsini elan etdi. Ertesi güni 14 fevralda Türkmenistanyň häkimet başynaky Demokratik Partiýasy prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow ýokary döwlet wezipesine dalaşgar hödürledi. Saýlaw kampaniýalaryna badalygy berilmegi bilen daşary ýurtlarda hereket edýän käbir türkmen oppozisiýa wekilleri Türkmenistanyň prezidenti wezipesine dalaşgarlyga döw talap boldy. Daşary ýurtlardaky syýasy garşylyk toparlarynyň hemde aktivistleriň saýlawlar boýunça video çykyşlarynyň güýçlenmegi bilen Türkmenistana onsuzam ören haýal bolan internetiň tiýizligi öňküsinden hassa haýyrlady. Synçylar Türkmenistana şu wagtda içinde geçirilen saýlawlaryň asla açyklyk we aýdynlyk şertlerini geçirilmänligini üntü çekip ýokary wezipe dalaş edýän prezidentiň oglunyň saýlaw ýeňişine kesgitli netije hökmüne garaýarlar. Serdar Berdimuhammedowyň dalaşgarlyginiň resmi taýdan merkezi saýlaw komiteti tarapyndan belligi alınmagynyň
Boliviyany emigrasiýada ýaşaýan öňkü syýasy tutsag geldi Kärizew YouTube ulgamyna çykyş edip özüniň Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgärligini yglan etdi. Şol bir wagtda Türkmenistanyň demokratik saýlaw opozisiýa topurynyň lideri Murat Gurbanow Türkmenistanyň prezidenti wezipetine öz dalaşgärligini hödürledi. Ýurduň daşyna öz-özlerini ýokary wezipe dalaşgär hödürleýän türkmen opozisiýa wekilleriniň dalaşgärligini Türkmenistana belli almak prosesi, olaryň bu urda alyp barýan işleriniň jekme-jekligi ma'lum näliýäne, olar özleriniň saýlawlaryň online geçirilmegi ugruna kampaniýa alyp barýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň saýlaw kodeksiniň 5-nji maddasy saýlawlaryň innowasion tehnologiýalar arkaly gurulmagyna we geçirilmegine ruhsat berýär. Türkmenistanyň internetiň tiýligi juda haýal bolmagyna galýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy internetiň tiýliginiň ýaňy ýakynna geçirilen halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisinden has olup haýal bolan onu habar berýär. Saýlawlaryň yglan edilmeginden soňra ýagdaýlar yaramazlaşdy. Häkimetler saýlawlaryň yglan edilmeginden soňra emigrasiýa haklaryny işçileşjekdiklerini bilýärdiler. Häkimetler opozisiýanyň hemde aktivistleriň çykyşlaryndan ýyňjylyksy bolýarlar diýip ýagdaýlardan habarly paýtatly bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Synçylar dünýäde dowam edýän pandemiýa çäklendirmeleriniň hemde ýurtda giň ýaýran işçiligiň arasyna daşary ýurtlarda galýan türkmenistanylaryň sanynyň köpdigini aýdýarlar. Türkmenistanyň konstitusiýasy adatdan daşary ýagdaýlarda we harby ýagdaý düzgüni hereket edýän döwrüne saýlaw geçirilmegini gadagan edýär. Türkmenistanyň hökümeti öz şäherine hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almady we pandemiýanyň fonuna ýurt boýunça adatdan daşary ýagdaý yglan etmedi. Ýöne sevtary hereketi çäklendirmek bazarlary we dukanlary ýapmak ýaly bölekliğin karantin düzgünlerini girdi. Düýbi Britaniýada ýerleşen Cable.co.uk neşriniň geçen ýyl geçiren barlyklaryna görä Türkmenistanyň ilatyna dünýäde iň haýal tezlikli internet hödürlenýär. Galy bersede Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 12-nji ýanwarda geçiren Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde ýurtda dürli internet çeşmelerine gödäwçiligiň berkidilmegini talap etdi. Prezidentiň bu talabı Gazagystanda bolup geçen protestlaryň ýygyanyna gawat geldi. Ýatdasak ýanwaryň başlaryna Gazagystana suwuklandyrylan gazyň bahasynyň ýokarlanmagy bilen tutaşan protestler soňu bilen zorlukly gozgolanyňa urildi. We Gazak häkimetleri öz ilatynyň nägileligini basyp ýatyrmak üçin Russiýanyň ýol başlygynyň kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasyndan harby ýardam sorady.